Resulullah aleýhissalatu wessalamyň sahabalary, ýarlary, pygambary görüp iman getirenlere sahaba diýilýär. Pygambarymyzyň sahabalarynyň bir toparynyň barnamasy, bir ýörütýän ýollary barmyş. Iki, iki nefer bolup, biri-birlerine sataşanlaryna, aýtda, gurbanlykda ýa didarlaşýarlar bärde, ýa bazarda gowy gürrüň gyzyp-da, biri-birinden aýryşjak bolýaň-da, gürrüň tamam bolýar, bolýar, hoş onda diýilmeýärmi? Şonda şo bendele biri-biri bilen hoşlaşjak bolanda biri Sure Wal-Asr okaýanmyş. Teberrik okap bereýin. Iza iltakaýa we arada en ýeteferraka gara'a ahaduhuma surete Wal-Asr thumma sellem ahaduhuma alel-ahar thumma teferraka. Keza fiş-Şuab lil-Beýhaki. Hoşlaşjak bolanda hamana biri Auzu billahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tewâsev bil hakki ve tewâsev bis-sabr Allahu ekber hoşanda diýýärmişdikler. Içinde manalar kän bolansoň, gysgajyk şu gün biz gerek gürrüňimiz Wel asr fakat deslapky kelemesi Wel asr Wel asr Allah zaman menen and içipdir. Wel asr ikindi wagt diýdigi-de bolýar we bir manasy zaman Dehr diýdigi arap dilinde umumy zaman aýdylýar, dehr. Emma asr, wel asr, seň bir ömrüň, bir müddet zaman. Hamany ikindi bilen agşam ara, ýa bir on ýyl, ýa 20 ýyl, ýa 50 ýyl. Seň bir müddet ömrüň hesap hamany. Wel asr. Alla seň meň ömrüm bir müddet zamanly bilen and içýän diýipdir. Mekun ömr zaýe bi efsus u heýf, Ke fursat aziz ast wel wagtu seýf. Hazreti Sa'di aleýhir-rahme beter ýerine ýetirip aýdypdyr. Mekun ömr zaýe bi efsus u heýf, Ke fursat aziz ast wel wagtu seýf. Ömrüňi haýt-huýt bilen geçirama diýipdir. Aý mal-garam bar, aý ýetişemak, aý şi Özüm karment, aý özüm karger, aý özüm kasyp, aý bir zat diýip, özüňi aldap ömrüňi geçiräme diýipdir. Bir dinden, diniň bernamasyndan bir Hudaý tanymak, Hudaýyň dinini tanymak bernamadan paýly boldy gez diýipdir. Ke fursat aziz ast wal wagtu seýf. Eý jemaat, fursat, fursat aziz diýdigi arap dilinde näme diýdigi? Aziz diýdigi sylagly, aziz, ezzetli diýdigi-da, emme bir manasy heý bir az diýdigi-da. Aziziň bir manasy arap dilinde heý bir az diýdigi. Fursat heý bir azdyr-ha diýipdir. Az bolansoň-da aziz bolýar-da. Wal wagtu seýf, Wagt, zaman şemşirdir, gylyçdyr diýipdir. Gylyjy sen eliňe almasaň, o seni diýdim-diýdim etýär-de. Ýagny sen öz gije-gündizlik wagtyňy bernama döküp wagtyňy eliňe almasaň, wagt, zaman seni garradyp, dargatyp barýar diýdigi-de. Zaman şemşirdir, gylyçdyr diýipdir. Gylyjy sen eliňe alyp, bernamerizi edip tike-tikelemeli. Ertir bilen bazaryma giderin, boş wagtymda Kuran okaýaryn, öýe gelemde bir bäş daga zikre oturaryn, jumga gün agşamlarda hamana mübärek sirä gelip ýetişerin, günde ýarym sagat Kuranymy okaýaryn. Ýa din adamlary aýdýa, sahabalar dagy, günde bazardan gelemde bir Kuran açýas diýýä. Okymasaň dur açyp, Iki dagyga, üç dagyga, beherhal özüňe bir bernama goýmaly-da. Tä şu fursat ýeke elden birdenine gitýä we birdenine adam görýä gabryň içinde ýaty. Eý jemaat, ýeke ýaty. Eý jemaat, gowurşyp duran äri, heleýi, oglan, uşagy hoşlaşyp gaýtýa. Hoşlaşyp gaýtýa. Eý birniçe gün soňram aslyny ýada düşenak. Birniçe gün soňram bikülli bernamasyndan çykýa. Oňam ýene galýa özüň imanyň ameli salyhyň Hudaýyňda. Ýene galýa özüň imanyň ameli salyhyň Hudaýyň. Bir müddet wagt barda, şo hemmämiziň bir müddet wagtymyzda men bir Resulullahyň zendiginamasyna girmäkäk wagt alsa-da bir gerek mukaddemede. Hemmämiziň bir muddet muaýýanämiz bar. Birnäçämiz şaýat bir hepdä çeli bolsun, birnäçämiz bir ýyla çeli, birnäçämiz 50 ýyla çeli. Bir belli muddetimiz bar. Kafir musulman-da bilýär şony. Adam allanar, neýinki ömrüni şo durşuna heder berer. Adam ömrüniň içinde allanar, neýinki ömrüniň şo durşuny biderek Alladan daşlyga berer. Indi gel Resulullah janyň derman gürrüňini gör, şu gürrüň nämä gerekdigini aňarsyň. Doganjygym özüňden çürim eşit. Özüň ders al. Başga gelin-de bolsa, gyz-da bolsa, ýa beýleki kefiň düşünajak, gulak asajak bolsa, derman zindigide mana gürrüňlerdir. Kaş hemme doganjyklarymyz şeýle gürrüňleri şu günki gürrüňde eşitseýdiler-dä. Allah iki dünýäňizi abat etsin.